Şu günler Paýtagat Aşgabatda hem daxil vilayatyna häkimetler başga vilayatlardan baran içerki migrantlary ýörüýte awtobuslarda öz ýaşaýan sebitlerini uradýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 3 martda habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy vilayatlardan baran ýaşaýjylaryň howpsuzlyk aladylary sebäpli Aşgabatdan we ahyldan çykarylýanlyklaryny habar berdi. Türkmenistany sebitleriň arasynda global pandemiýa sebäpli transport gatnawlaryna girdilen çäklendirmeler saklanyp galýar. Türkmen Awtologlar Agentliginiň hem de Türkmen Demir ýolları Agentliginiň soňky beýanatlaryna görä, vilayatlaryň arasyndaky awtobus we demir ýol gatnawlarynyň togtadylmagy 1 aprele çen uduldyldy. Diň Aşgabat taşowuz awtobus gatnawlary hem de Aşgabat Türkmenabad otly gatnawlary synaw maksady bilen dikeldildi. Azatlygyň habarçysy Paýtagatdan hem de ýurdun günorta vilayatyndan çykarylýan içerki migrantlaryň ýörüýte awtobuslarda öz ýaşaýan sebitlerini urudylýanyny aýdýar. Farapleýen çeme adamlar ýörüýte awtobuslarda öz ýaşaýan sebitlerini urudyldy diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Azatlyk radiosy Paýtagat häkimetleriniň içerki migrantlary Aşgabatdan çykarmak tejribeleri barada ýyllar boýy habar berip gelýär. Gurulşyk we beýle kişilerde zähmet çekýän vilayet ýaşaýjylary öz sebitleri bilen deňeşdirilene Paýtagatyň iş wagtynda has köp mümkinçilik hödürleýänini aýdýarlar. Ýöne hususan bayramçylyklaryň öňü tüýresinde häkimetleriň Türkmen Paýtagatyndan içerki migrantları çykarmak işleri ýaýwanlanýar. Ahylda we Aşgabatda häkimetler içerki migrantlaryň ýaşaýan kwartiralaryna baryp ýygnap ýa-da bazarlarda, köçelerde olar saklap, vilayetlere uradýarlar diýip bir lewaply ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä, hususan vilayetlerde ýazga alnanlyklar anyklanan adamlar Aşgabatdan hem de Ahyl vilayatynyň çäginden çykarylýar. Azatlyk radiosynyň bu maglumatlary boýunça Aşgabat şäheriniň hem de Ahyl vilayatynyň häkimliklerinden maglumat almak kynanşygy netije bermedi. Türkmenistan Sowet Soýuzyndan miras galan propiska düzgünni saklap gelýär. Bu talap ýurt raýatlarynyň öz ýaşaýan sebitlerinden başga şäherlerde, hususan Paýtagat Aşgabatda hemişelik iş we ýaşaýyş mümkinçiligini çäklendirýär. Mundan ozal bir taraplyk bayramynyň öňü tüýresinde noýabrda ýurdun Günwatar Balkan vilayatynyň Türkmenbaş hem de Balkanabad şäherlerinde de häkimetleriň içerki migrantlar öz sebitlerini urutmak şäherleri ýaýwanlandy. Häkimetleriň özgi vilayatlardan baran ýaşaýjylary Paýtagatdan we Ahyl vilayatynyň çäginden çykarmak işleri Nowruz bayramynyň hem de ýurtda geçirmegi planlaşdyrylýan parlament saýlawlarynyň öň ýanyna gabat gelýär. Azatlyk radiosy koronavirus pandemiýasynyň fonuna sebitleriň arasynda hereket çäklendirmeleri girdilýän mahaly vilayatlardan Paýtagata iş üçin barýan adamlaryň ýol güzaptlary barada birnäçe gezek habar berdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki media we medeniýet serýeşçileri vilayet ýaşaýjylarynyň iş we ýaşaýyş aladylary, olaryň Türkmen Paýtagatynda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, şol sanly hereket azatlygy bilen bagly kynçylyklary barada habar bermeýär.